döker bolluk ýaşymyz. İster ellen çıka döwlet humayym, doga kılıp döker bolluk ýaşymyz. Dilegim duş eyle, gözel Allah'ım, ersgin bolly, gitti kızıl başymyz. Hydyr geden çölle iller ýaýylsyn, ýurt binamyz gaýym bolsun goýulsun. Çille mesnerlerimiz barça aýylsyn, bir sypyrada eda bolsun aşymyz. Derwişler köňli jem dursun namaza, yigitler ýygylsyn söhbete saza. İýilimiz ulaşsın, sowulmaz ýaza. Toğsun dolup tamam bolsun gışymyz. Türkmenler bağlasa bir yere bili, gurdar gülzümü deryaýy nili. Teke ýumut gökleň, ýazyr alili, bir döwlete gulluk etsek bäşimiz. Magtym guly diýdi janynyň diýerligine, musulmany goýma kapyr horlugyna. Rowaç bergil ýumut gökleň birligine, ol Kemal Han owgan bolsun başymyz.